Çağılary mukaddes orada aýynyň hormatyna gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarmyzyň adyndan sowgat hökmünde iýerilen hormalar berkarar watanymyzda çağılar baradaky aladanyň döwlet siýasatiniň eler tutulýan ugurlarynyň hatyryna durýanlygyna şaýatlyk edýär. Arkadaş şäherine Gurbangul Berdimuhammedow adynaky çağılar tagaldaşda keldiş merkezine bejergelýän we saglyklaryny dikeldiýän çağılarda paýtagtymyzyň döwletler köşkünde terbiýelenýän hemde bilim alýan çağılarda uly kanagatlanma we hoşçalyk duýgulary hemde çağı kalplaryna gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarmyza bolan alkyşly kelamlary bilen hormalardan dätdiler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ýaş nesilleriniň täzeşikli ösüşi, olaryň hemme taraplaýyn bilim terbiýe almaklary we dogry derejeli fagdyn nesiller bolup ýetişmekleri bilen baglanşykly meseleler döwletimiziň hem ýeşilik üns merkezinde saklanýar. Munyň özi gahrman arkadamyzyň berkarar eden we arkadaly gahrman serdarmyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän durmuş siýasatynyň eler tutulýan ugurlarynyň biridir. Şeýlede munyň özi paýgasy pederlemeden taryhyň dowamynda döretden we dünýä nusgalyk insan-perwer ýörelgeleriniň häzirki döwürde ösürilýändiginiň nowbatdaky beýany urly. Mukaddes orada aýynyň dowam edýän günlerinde gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarmyzyň adyndan gelip gowşan hormalar üçin çağılaryň şaýatlyklarynyň çägi bolmady. Olar özleriniň bagtyar durmuş uguruna döwlet derejesinde alad edilýän üçin gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarmyza hoşçalyk sözlerini beýan etdiler.